Assalamu alaikum musulmon bir tuğanlar, sizler men Bazar Xabar kanal tuğanlar. Bugün 17 aprel günkü rubl kurs bağlarını gösterip berебиз tuğanlar. Kechki bağlar tuğanlar saat 4:30'da biz men bol like bas, подписаться qo'llab turibsizlar. 98% adam like bas ve подписаться etip ko'rdi. Like bas qo'llab o'tganinizlar tuğanlar. Qiyin emas qo'l like bas qo'yish, подписаться etib qatnashish. Kapital bank tuğanlar. Rubl 95 satılışı $1080, dolar 84 satılışı 85. Rubl negedir ko'tarilib aytadi, dollar bari qalbına keldi, produktlar arzandab aytadi tuğanlar. Anan ayta ketчү nerse şul videodan paydalanıp geçen gün internetten görgen bolsoňuzlar kerek. Al-Aqsada Falastinde bizde musulman bir tuğandarybızdy köpüni meçitde namaz okup atkan wagtynda ardaýym ele şu İsraillikler atlap saltat tuğanдар oşoňy baryňyzlar namazlarda dua kılıp koýuşuňyzdy suraýbys. Al kanday boluşyny özüňizler barybız jakşy bilýäris tuğanдар. Ötken ýyl bizde de Batkende bolgan tuğanдар, alardyň başyndan har jylyga har küniga ошондой биздин Batkende bolgan okuyalar ötdi tuğanдар. Şoň üçin kolun menen jardam bere alsaň, sözüň menen jardam bere alsaň deyip, köňülüň menen jardam ber, yürekden jardam beret tuğanдар. Dua kılıp koýuldy tuğanдар, dua kılıp jardam berip koýulýar. Baryňyzlarga assalamu aleykum we rahmatullah we berekatuh.